Magariş türeti. Magariş türeti Mekkedi'nin türelerden ol 44 ayetden ibarettir. Türet adını 3. ayette agdalayan belentlik dereceler manitindaki magariş sözünden alınır. Bu türede Mekkeli kafirlerin ahireti inkar etmekleri ve peygamberi yalan çataplamakları yadgarlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Bir soruqçı dereceleri beýeltmek güýjüne Allah'dan kafirlerin başına gelecek azabı soradı. Ol azabı kafirlerden dep edip bilecek güýç yoktur. Perişteler ve ruh Cebrail ol yere dowamlygy 50.000 ýyl bolan bir günne çıkarlar. Bet, sen kafirlerin ediyetlerine çyndan sabr et. Taqip, olar onu azabı daş görýärler, hataplaýarlar. Biz onu ýakyn görýäris. Ol günne asman eran magdan ýa-da ýa kimin bolar. Dağlar bolsa tüýdilen ýüň ýaly bolar. Hiç bir çyn dost öz dostunyň ýagdaýyny soramaz, biljek bolmaz. Olar bir-birlerine görkezler. Ýöne her kim öz derdindedir. Günahkar bolan her kim ol günkü azapdan halas bolmak üçin ogullaryny, ýan ýoldaşyny, doganyny, özüne degişli bolan neberesini, hatta dünýädäkilerin hemmesini fidye töleg berip pida edip, soň hem halas bolmak isler. Ýok, bu mümkin näl. Ol dogdak alawlap ýanýanlar we ol beden agdalarynyň derisini ýakar. Ol ot imandan we hakdan ýüze öwreni hemde baýlyk ýeňnap haýry işlerde sarf etmeýäni özüne çagyrar. Taqip insan harfy dünýä we bisabr edilip yaradylandyr. Başyna dert gelse dady perýad eder, emma haýra baýlyga gowşansaň welin süýtleşer. Meger namallaryny ýygyderli berjay edýänler hemde öz emneklerinden, mätäçleriň we mal mülkünden mahrum bolanlaryň paýlarynyň bardygyny bilýänler beýledädirler. Olar din hatap gününi ikrar edýändirler. Olar özleriniň perwerdigarynyň berjek jezasyndan gorkýandyrlar. Taqip Perwerdigaryň adabyndan hiç kim arkaýyn däldir. Meger namuslaryny aýallarynyň we gyrnaklarynyň başgalaryndan gorýanlar, zina golaylaşmaýanlar ine bular ýadgarylmadylar. Indi kim bu aýdylanlardan özgäni istese, olar hetden aşanlardyr. Öz üstlerine alan amanatlaryna wepaly bolup, beren sözlerine tapylýanlar, şaýatlyklaryny dogry dürüst berjay edýänler, namallaryny ýygyderli berjay edýänler ine bular jennetde sile hormata, näzmata gowşarlar. Eýsem ol inkar eden kafirlara näme bolýar? Olar sagdan çepden dağlyk topar bolup saňa tarap ylgaşýarlar. Olaryň her haýsy iman getirmezden nagym jennetlerine girmäge tama edýärlermi? Ýok, tama etmesinler. Biz olary hem beýleki insanlar ýaly özleriniň bilýän zatlaryndan erkeklik suwundan yaratdyk. Emma olar awrat almadylar. Ýok, Allah'ın düzgün nizamy olaryň pikir etişi ýaly däldir. Gündogorlaryň we günmatarlaryň perwerdigaryna kasam bolsun. Biz olaryň deregine olardan hem has haýyrly ümmet getirmäge güýjümiz ýetýändir. Hiç kim hem biziň öňümizde geçip bilmez. Sen olary öz hallaryna goý, degme. Olar wada berilen gün gelýänçe batyl zatlar üçin biderek oýnap gelip ýörsünler. Ol gün olar dikilen dağda butlara ılgap gidýän ýaly gözleri horlukdan ýaňa aşak sallanan, özlerini hem durku bilen peslik gursap alan ýagdaýda gabrlaryndan çatlyk bilen atylyp çykarlar. Bu olara wada berilen gündür.